Yer sen maňa näme aýtmakçydyň? Ya sen bugün öz sınıpdaşlaryň bilen hoşlaşýan günüňmidi? Şeker, men instituta girme goý bolsun etdim. İlki 2 ýyl gulluk etmeli şeker. Diýmek sen üçin öz isleg arzugyň wajypda. Sen ýaşygyň killap garaşmagy barada pikir etmediňmi? Bu bir giden aýralyga düşünýänmi sen? Örän uzak aýralyk. Şeker, sen näme üçin beýdiýän? 2 ýyl ýanyň sen duýman urkan geç gider. Murat, o näme hil beýli? Heydi sen men hakda pikirlendiňmi? Men näme etmeli soň? Sen men gulluk torpelýasam garaşmaly bol. Ertin men gidip barýan. Bagdaly uğratmaga gelermi? Näme?